Esenlikler yurttaşlar geçer şunu geçenki temanın sonuna devam etsek diye otursa ende halkımada cemiyetin näme cemiyetin borçları, hak hukuky, halk näme, döwlet näme, yerli hökümet näme, hökümetiň özü näme, adalet nädip adalet näme diýmek, hak hukuk garaşyňlar nemelerden, ýani temalardan gurulmuşlyk etsek diýär. Indi şöyle neme var da söz var. Döwlet adaletdir diýär. Yani geçen we maýat geçdik de döwlet adaletdir diýär da yani bir ýurduň içinde halk yani jemgyýet bolup özüne gerek bolan kurallary gurnaýar, yani öz bähbidine, yani halkyň bähbidine, ýurduň bähbidine göre kural gurnaýar da şonuň yerine ýetirilmegine, yani aýdy diýen kontrol edýär, el gatýar diýler. Ýöne yani taýda dilde. Meseleminde mektep gerekmi, ýasly saat gerekmi, ýa modern goro gerekmi, bilemek bir ýol gerekmi, ýa zawod fabrik görem näme ýurduň bähbidine boljak önümçilik gerekmi, ýa-da ene iň bäkine alaýlyň şu wagt öz topraklarymyzy kärende ulanyp berendir. Kimden ulanýar? Yani Rus paşanyň elinden alýarsa kärende ulanýar, oňam olaryň islen önümnekkä paxta, buğday, yani olam näme bede adam tudurunda, yani ýaşaýjy tudurunda saklap ölmege dip berýär da biz, yani şu taýda şu toprağın üstünde gymyldak görünmeli ýagdaýda döretýär. Iň bärkine döwlet bolanda şu topragyny öz eýesine öz eýesine gaýtaryp bermek ine döwletiň işidir. Ne şöyle ýakşyna. Rahat buyur. Selamun aleyküm vatandaşlar, iyi çağış kardeşler. Tavurun sözlerine benim taýda aýdysym ile döwlet, hökümet. Döwlet häzir Türkmenistanda döwlet ýok da, döwlet diýilýär, döwlet ýok. Döwlet bolmak üçin halk gerek, hökümet gerek, ýani gollagy. Döwlet diýip bir iki döwlet diýmek näme manysyny düşünýärem. Düşünjüm şaýdyp beremde döwletdir halk bilen hökümetiň bilelikdäki alyp beren işine, bilelikdäki edin işine döwletiň işi diýilýändir. Döwlet şonu döwlet bolýandyr. Oňary her Türkmenistanyň oňada döwlet barmy? Ýok. Näme üçin ýok? Bu taýda ilki bolmaly parlament bolmaly, kanun çykarjy. İlki öyle. Kanun çykarjy. Kanun çykarjy parlamentde bolany meclisine, Türkmenistan meclis bolmaly. Meclis hem her odan daýhaneleşikden bir alımlı bilimli halk öňüne çykyp özüni diňledip özüni bir ünsüni çekip biljek adamlary owaň özü taýlap seçip meclise deputat çykarmaly. Şonuň aýarda diýip şonuň esasynda düýpli parlament edilýär. Ola iş bolsaň halka näme gerek bolsa şonu ola kanun çykarýarlar. Şoňadan. Şoň göre halka näme gerek, näme ýetenok, näme kim, näme önüme bolýar, näme kimçilik we şartları parlament çykarmaly. Parlament onu gözüçilik edýär. Ondan soň kaziýet daýdyr. Bani ýerine kanun çıkarjy we ýerine ýetirjy we. Ýerine ýetirjy
milisiýe, kenbe prokurordur. Bunu yerine getirýändirler. Öz baştakdyrlar ödürüm. Hiç kime garaşsa öz baştak yerine getirmeli. Plan ýerde buyruk geldi ýa plan ýerden bowuly diýip etmeli haky ýokdur. Ya prezident buyruk geldi diýip plany tutmak, basmak, közemek, zorlamak, elinin maly mülkünü almak. Bunga da düýünden gadaganlar jezasy bardyr. Teýe ol erkin işlemeli zat. Erkin öz baştak. Hiçme garaşly däl. Kanun çıkaracağım, yerine getireceğim. Üçüncüm, kadiyet. Olam garaşsız olmalı, öz baştak işlemeli. Şonu, şol üçeti öz baştak işlendiğine hiçme garaşsız. Ana şonu döwlet ýürep bilýändir. Döwlet bolýandyr şol. Olmasa döwlet bolup işlemek, döwlet bolup ýaşamak mümkinçiligi ýokdur ada. Näder Türkmenistan üçin näder? Näder buňalyk bolýar diýe soňra sowara berseňiz, ana Türkmenistan çädir. Bulanmyjak. Güç ýetenki. Kim tutja, kim basýa, o dogry aýtsaňam äkede basyp durlar. Allasaňam äkede basyp durlar. No taýda döwletem ýok, hökümetem ýok. Şu an Türkmenistan itiýetini psikik gentranok. Güňüşlügi gowy işlenki deňýaly. Güç ýeteni basyp atyr. Näme anarhiya diýermi? O anarhiya. Bir wagt men hindi kino oramda gengürýärdim çağa wagtlam ol. Tosun diýerim, sonra hindi kino oramda ay pul berip adam öldürüp bu gapdanaky garybyrak güni tok görýärler da. Buňa kanunum diýsem, şo bide geldi tändi. Türkmenistanda şo bolupdyr. Bir gün awel urdup görýärler. Pul төлep. Häzirlikçe şu men soňra sünnetini olandyr. Bolýar. Aziz buyur. Selamlar, esenlikler, yurttaşlar size de. Şimdi berde men bir-iki yerden aylap bağlanıştırıp bir zat aýtmak isleýän. Şimdi orta asırlarda padşah, şimdi düşünükli olması için Taýdan başlayan orta asırlarda padşah var ve nökerleri var, son halk var. Padşah ferman çıkarıyor. Padşah näme diýse nökerleri halk şoň agyzyna serediýär diýelim de. Ve hazır 21-nji asyr we dünýä teknologiýany gurrun etýän ol nemelerden öwri geçdi-de. Käbir ösen ýurtlar ol nemeler ýollary geçdiler. Bizim täzeden bunu geçmemize gerek ýok. Şu atky bolup duran zat Türkmenistanda ay bir padşahlyk nemesi bolup durdy. Halka da neme etmek isleýärler. Halka da şeýdip ýönlendirmek isleýärler. Ýokardan aşaga bir kanun çıkarıp karar berip halkam Sowetlarda da şoňalak boldy da. Şu wagt bilýän bir döwlet dolandyryş sistemasy diýin. Ýokardan aşaga diýip bilýärler halkam. Aslında bu böyle däl, ýalňyş. Ondan çykmaly. Biz aşakdan ýokara bolmaly diýen, ýani o nähilek diýip sorap bilersiňiz. Yerli dolandyryş, kamu ýönetim, parlament sistemasy şeklinde bolmaly. Bizi täze Türkmenistan ýamanlap okuwlarda, çağalardan imolaryny öçürüp zat edip ýörenlerden şerden aýdalym. Bu diýen korkunç bir neme däl. Korkunç bir toparam däl biz. Ýöne bolmasa bolanok, ýani halkyňam artyk düşünmesi gerekli. O adam ýalyk ýaşamak isleýän bolsa, bunu bilmesi gereklidir. Nähilek bolmaly? Yerli dolandyryş bolmaly. Misal üçin owada il,
velayet däldi il, ilçe, etrap däldi ilçe şeklinde. Owa bir mahalle dip bolar ýa-da özüniň özüne göre at goýular. Täze Türkmenistan gurulandan soň. Bu şekilde bolmaly. Misal bereýin, düşünükli bolsun. Bir owada 100 sanak adam bar bolsa, ýaşaýan bolsa, içinden birisini saýlap, şu biziň adymyza karar berip, biz şuna sesimizi berýäris we bu adam biziň adymyzdan, biziň owamyzyň adyndan gidip hemmemiziň adymyzdan karar berip bilme yetnemesini berýärler de. Asyl many şodur. Yetkisini berýärler. 99 adamyň adyndan çıkıp gürleýe. Bize okuw gerek, näme mektep gerek. Bize suw ýetenok, bize başga näme ýetler ýetmezlik bar bolsa, gidip adyndan näme etdi-de aýtdy. Ondan soň ilçede de 30 sany ýa-da 10 sany owa var diýelim. Hersinde de 100 adamdan bar bolsa 10 sanyk owa var. Olaryň içinden hersinden bir deputat saýlanan wagtda 10 sanyk adam bolýar. Bir ilde 10 sanyk. Sonra ol il üçün 10 adamın içinden birisini saýlaýarlar öz arasında. Yani şu şekilde gitti, yani aşağıdan yukarı gitmeli. Doğrusu bu mu kadar? Sebebi yukarıda oturan prezident olsun ya da ne bileyim yönetici olsun, aşağıda halkın nähirlik nämesi varlığını bir vada bilip bilmez yani. Şol bir vaqtda tuş yurda näme eksik var, näme nemesi var bilip bilmez. Onu aşağıdan çözülmesi gerekli. Yani adamlar yaşayan esas yurt adamlar üçün bolduğuna göre adamlar öňcelik adamdır yani. Halktır, halkyň nemesidir. Birincilik. Galan zatlar ondan sonra geller. Şoň üçün bu şekilde bolması gerekli. Halkyň bunu düşünmesi hukmanydyr. Häzirlikçe şunu aýdaýyn. Ýa-da söz alarym. Owa, bolýa tawal. Tadi men näme fragment ýadyma düşýär, ýa şu kurwagşydam gaýanyşma. Näme etmeli diýip bir halk düşýärler, o nämede aşamlyk. Taýdan her kim söz hakkynyň barlygyny görkezjek bolýar. Bir gaharjan gatrak diýenip öýtmeli, bir öýtmeli diýär. Bir az agrymrak näme diýär, talihatlara gürläp pikirni aýdýar. Biri bilmedim gitmeli däl diýip näme diýdi. Yani şu taýda söz azatlygynyň badygyny görkezýärler da. Bu şey näme ýani ýaga çolupdyr. Şu ýagynyň indi gitmeli de ýerinden almalymy ýa almaly däme şoňa. Ýöne kurultay görkezýärler da. Parlament yani şol yerli ýa-ni men aýtdym da yerli hökümet diýip şol aslında yerli hökümet yerli dolandyryş bolanda şol yerli dolandyryşyň içinde meclis var, öz kadyet var, öz näme yerli hökümet var da. Yani şol ýa-ni parlament görkezýär şol kurwagşyda da. Yani her kim öz söz hakkı var. İçinde has nämerak bolanny doğrak olanny alkol näme diýerler, gol diýerler, ondan soň şoňa hereket edýärler da. Yani halka bähbit dolarny saýlaýarlar. Şonu aýdym. Oğuzhan buyur. Senden. Sağ olun. Sözleriniz için. Geç yaşı kardeşler, yurttaşlar. O sözler aýtdyňyz. Şu devlet näme diýene devlet halkdyr. Halkam bir özüne nähildeýin özüniň ýaşama üçin, gowy ýaşama üçin devlet bolmak gerekdir. Sebebi şimdi birinji ýerde gelýän şunun ýoludyr. Nähili aýdaýyn
girende çıkanda söwda edende teknika girip çıkmak üçin bir öňçülük bilen ýol gelmelidir şuna. Ýol geldikden sonra hemme zat gelýändir. Mekteplerde bir owanyň mektebi ýok, ya sadigi ýok bolsa, bundan her owadan bir deputat çıkarmak, bir deputaty diňe ilden çıkarlar. İlden çıkarlar, şol owanyň halky ilim. Şol owanyň adamlar bar deputaty aýdarlar. Deputaty aýdarlar bar, biziň owada bir 50 sany ýaşaýjy bar. Suwumyz ýok, togumyz ýok. Mektebimiz ýok, tadigimiz ýok diýer. Ondan soňra o deputat onu belli alar, o da meclise gider. Mecliste şunu aral maslahat ediler. Şo yerden ondan soňra ona karar verirler. Şol owada mektebi ýok, suw ýok, gazy ýok, şudatlar yeter yetmez, köçeleri ýok. Ondan soňra bu işler öýdüp ýörer başlar. Şimdilikçe şehirde durayın. İyinin devam için. Voilà. Rahat. Buyursun. Sağ olun sözüňizden. Häki sözüňizi sünnetlerin ni otory görmek mümkin. Näme esasynda, näme üçin, näme esasynda işlemeli? Ýerine terjiler gaýet diýenlerine onu yürütü parlament yani mecliste konstitusiya vardır. Türkmenistan'ın konstitusiyası. Şu oyuncu işlemelilerler. Yerine yetircilerim kaciyetem. Konstitusiyada halkın hali adayına diyor adayını yazılayanlar. Onu parlamentin meclisin adaları yazmalıdır. Konstitusiyanı prezidentin yekkece söz koşmağına yazmanı ütkötmeni hakkı yoktur. Özkilli oyuncu prezident özdaşta kanun çıkarıp kanun yazmana hakkı yoktur. Özdaşta. Bunu hükmen meclis çıkarmalıdır. Şimdi işlemelidir, derinlemelidir. Doğru mu yalan mı sın mı yemme adını ondan sonra teklif edip bilir. Teklif edip bilir prezident olan oyunu. Özdaşta göre kanun çıkarıp bilme hakkı yoktur. O zaman bu konstitusyon olanı neyme deyip konstitusyanı düşünmeyenler var yadır. Yaşlar köpüsü bilen ok. Orta mektebi oturanlar, teknikum oturanlar bilen oktur. Ayrıca institusyonlar köpüsü bilen ok şonu. Konstitusyon olanı halk bilen hükümetin arasındaki ara bağlanışıktır. Halkın ödediğinde neyme hakkı var, hukuku var, neyme kadınçılık girdilen, neyme ruhsat verilen, yani hükümetin şol yerine yetireceği kadiyetinin nimetinin hakkı vardır, nimetinin hukuku yoktur. Halkı nimetini gollum olur. Şu attan halk ile hükümetin arasındaki ara bağlanışık, ikisini bağlanıştıran da konstitusyon değil. Birlik birinin kadağını, üstünlüğünü yazılayanlar, onların alayanlar, gücünü. İki hareketten. Menden şu an şu yeni sünnetin olanlar. Öyle sağ ol. Ben senden kardeşim. Sağ olun Meydan kardeşim. Esenlikler, illeşler, yiğitler. Indi diyankı devlet nemedir diyen sorak da indi şeyle başlayayım. Mesela devletin bir toprağı olayandır. Bunun serkedi vardır. Serkedi belli. Hovası vardır üstündeki de. Onun serkedi vardır mesela. Bunun simvolları vardır. Ya gerbi vardır. Baydağı vardır. Garaz şonun yalı simvolları vardır. Bu da bir devletin devletliğini anladı durum nemeler de. Ondan sonra yani devleti halk kuruyandır. Halkam neyle kuradı?
Mesela doğuldu bir adam. Te yoğalayança şunun durmuşunda kıyınçılıklar ya problemalar çıkıp bilyendir. Sağlığı mesela bilim taraftan geleceği şu zatlar yankı problema bolmazlığı için bir sistemalar kuradılar da. Bunların münglerce sistemalardan ibaret. Yankı şu sistemalar birleşip devlet adına geledi de. Şoňa olarak neme dedi? Halkın durmuşu bol gidedi de bu berde. Şoň üçin hem yankı devletin eýesi halk diýiledi de. Şu halkın özü guradı devletini. Şondan soň bu devlet hem yankı halka hem goridi hem işlidi de. Şeyle bir nemeler boladı mesela. Devlet sisteması diyelim. Diyecek ki nem için meni guran yankı meni töreden mi diyeyim çoňaly sözde şu halk dedi başka bir yurtta köselmeli dedi. Nem için kösenip yer dedi. Nem için meni guran halk başka yurtta mertebesini depeledip yöreyen. Horluk çekip yöreyen başka yurtta. Bu nem için de şoňaly bir ne diysem birbirini gappa karşılıklı gorayışlı mı desem. Şoňaly bir düzgün nimede işildi düşüncesi. Ondan sonra yankı devlet garas bir topar şu halkın işlendik bir probleması çıkacak vakti ya şonu çıkmaz yalı bir sistemada işleyen vakti yani bu hakikaten hem devletin bardığını bu devlet değillerde anladı. Arkadan veren ora veren neden devletin diýdiň araçağı var diýdiň topraklary şu da jogapçyligi var diýdiň dogrymy? Olan simbollar var diýdiň. Indi bir devlet ýurdun için devlet kuruluş bar bolsa başga ýurdun simbolunu saklarmy öz içinde? Yani yok. Düşündüm soraňyza. Şu orusların krestini açacak olup siz doğru mu kardeşim neme? Elbette şu Türkmen halkının devleti kuruksuzluğu için şu simbol duranda şu orusların simbolu. Çünkü şu simbolu ayırsa ucu yankı imperiyanın toprağı manısından çıkadı da şunun sömürgesi altından çıktığı manını veredi simbollar. Biz devletimizi kurmayanımız için başka bir yurdun ya başka bir milletin simvolunu yani daşını süpürtürüp goradıp yörlerdi. Bizim özümüzünki değil, biz özümüz kurmadık hali devletimizi. Kurulacak vakti hem bunu kuracak adamları, kuran adamları hem yok ettiler. Bunu bilyeniz ki aydılık geçildi. Sonra olarak meydan kardeşim. doğru. Böyle sağ ol. Kardeş buyur. Sağ olun. Diýen ki balan yerimden emetçik bolenden ýokardan aşağı del aşakdan ýokary bolmaly diýip aýtdym da. Aşakdan ýokary bolmasy üçin hem birinji bilen toprak seniň bolmaly. Toprak seninki bolmadan o zatlar edip bolanok. Käbir ýerde gaýrat etmeli ýerem bar diýjek bolýanym. Onuň üçin hem nemetmeligi ýurdy eýe çykmaly hani. Birinji bilen näme problema var bizde diýip bakmaly, yani özüňe seretmeli. Her kim bireysel yüzlenýän hukuma deýin. Özüňe seretmeli. Nälik durmuşda ýaşaýan, nähilek bir çuňlukda, çukurlukda bolanyny bilmen gerekli. Ondan sonra toprağa çıkmalı bir şekilde. Ne edip etmeli bunda kän aýdylyp geçildi. Gepleşiklerimizde sanlarımız aýdylyp geçildi. Yani meseleni goýan wagtyň çözmeden aýyrmaly däl meseleni. Gaýrat etmeli ýer bu taýsy da.
Gerek bolsa gandyk toprağa çıkmaly. Toprak seninki bolmaly. Ondan soň toprak seninki bolandan soň owa köplük ya bir adam däre. Bir geden adamın arasında düzgün tertip bolmasy gerek. O da kanun. Owa aslında köp çylçylmly nemetmäne de gerek yok. Yani bir wada himme zat edip bolany. Baştan gitmeli, birinci sandan gitmeli. Toprak birinci ele geçirilmeli. Onam näde ele geçirmeli, näde gidiren olsan soň ýalarak edip almaly diýende, o kanun ýoldan aldyran olsan kanun ýoldan izin almaly bolýar ýa-da basılıp alınan olsa basıwam izin almaly bolýar. Bu näde giren olsan problemaň çykyşam soň ýalakdyr men pikirimçe. Göktepe söwüşine gelmeli bolýar sen adam. Bizden zorluk bilen topraklarımızı basıp almış. Bizim izin almalı da bir şekilde. Zorluk bilen olayım, kan dökmeli mi? Buna da düşünmeden elbette alıp bolanak düşünmemiz gerekli. Oturup karar vermemiz gerekli. Bize şu toprak gerek mi? Gerek gelme. Toprağımız bolandan hem böyle, bolmandan hem böyle diyen bir sürüden sorulara her kim öz cevap vermesi gerekli. Ondan sonra yankay dişmeýärler. Soň asta-asta 1 2 3 diýip gidivermeli yani. Toprak eliňe alarsyň, ondan sonra bir giden adamyň arasynda sorawlar ýüze çykar. Indi biz bu topraklary näme etmeli? Owa. Soň düzgün tertip gerek bolar. Yani ihtiyaja göre nemeler çıkar diýjek bolýan. Soň asta-asta gider hani kanunlar da dörer, düzgün tertipler de dörer. O yan gowy ýere diýip geçdiň Merdan aga. Şol Şükür Bagş kinosunda da görkezilýär diýdiň de bu. Bizim öňden bary nemämiz ýabancı däl biz ona. O gurultaý ýa-da parlament sistemasyna biz ýabancı däl. Öňe bir arada oturup maslahat edip o bir arada gelip gurrungyny edip neme dilen bir ýurtda ýaşapdyr ata-babalarymız. Biram näme aýtjakdym? Ifade özgürlügi diýimde türkçesi ifade özgürlük ýani eleştirip bilmek. Bilen söz azatlygy, söz azatlygy bilen birine sövmek ýa-da birine hakaret etmek bir zat däldir, onuň aýry zatlardyr, onu bilmek gerekli. Söz azatlygy diýmek ağzına gelen her kim aýdyp bilen manysyny bermeýär. O aýdan zadyň izinde durup biljek, jogapkärçiligini çekip biljek bolsaň aýtmalysyň ýa-da dogrulygyny bilseň. O da ýene ahlaga gelip diýerdi ýene bir tarapy. Owa. Dogry ýalňyşa ýalňyş diýip bilmek ahlakly bir adamyň nemesidir. Häzirlikçe şunlar. Sag bolun. Endi edil sana da mümkün olsa bir soru bereyim. Endi ýa-ni şu sözlerde ortada gezip beren döwlet nämedir diýende belki bir ýöne sözlen döwlet adalatdyr diýip. Endi şol döwlet adalatdyr diýen bir nemen aşak bolaly kiýme. Näme diýdiň da sen ýa-ni biz birinji bilen toprağımıza eýe çykmalydyk, dogry dälmi? Yani kul statusundan çıkıp vatandaş statusuna girmeliler, doğru mu? Owa. Vatandaş statusuna girecek bolsak käbirlerde gayret etmeli, käbirlerde sözmeli, nemetmeli, ulanmaly. Şimdi men düşünüşüm boýunça adalet bolmaly ýaly hereket mukadip düşünýän, yani halk, yani toprak şu bir kärende ortadan alıp Ruslardan alıp kärende ulanıp ta öz toprak. Biz şonu ilmiden Allah solin köp gurrunga oturandan adalet yerine geldi diýär. Yani köp gurrun şu adalet sözüni açsaň nähil diýýär, bolmaly iş yerinde oturdumy diýmelimi, näme diýilýär şoňa? Yerlikli oldu diýilýärmi? Şonuňa bir näme? Bir ýanky adalet sözüni açmaly bolýar-da. Soruňuzy dogry düşünmedim häzir. Yani
Özetle bir gysgalyp täzeden aýtsaňyz. Endi biz toprağımızda çıkmalı ilk bilen doğru değil mi? Şunda näme bolýar? Adalet ýerine gelýär, doğru değil mi? Adalet ýerine gelýär. Adalet ýerine gelende diýmek, yani başka söz bilen aýtjak bolsak, bolmaly fiýaly etmeli, bolmaly fiýaly etmeli. Biz şu Türkmenistanyň ýaşaýjy, doğru değil mi? Yerli ýaşaýjy. Şu topraklaryň biziňki bolmaly, üstaddy. Suwu beýlek bilen şu çäň içindäki demek adalet demek bolmaly fiýaly demek bolýar da söýlemi? Bolma hereketiň bolmaly. Kök şekli, kök şekli bolýar da, kök şekli. Hawa indi düşündim soraňyza. Yani aýtjak bolýaňyz bolmaly fiýaly edende adalatly bolýar. Yani adalatly bolmak üçin bolmaly fiýalak etmeli diýjek bolýaňyz. Men düşündüm. Hawa indi men öz görüşüm yani döwlet näme döwlet şu an indi doğru aýtmak gerekse jahil goýulan halk diýelim. Yani düşen ýagdaýymyz belli. Jahil goýulan halk indi döwlet näme döwlet bu ol dip yani düşünükli bolarmy bilemok. Açyk aýdyn men özüm dogry düzgün döwletiň nämesini düşünemok. Ýöne bunu düşünmek üçin indi döwlet diýende dogry bolýarmy dälmi? Onam hemmemiz bilemiz ok yani. Kamu yönetimi olacakmı? Ya da devlet sözü hiç mi ulanılmayacak? Men şonun yanlış neme deyip pikir edýän, yani devlet sözünün ulanmasyny yanlış deyip pikir edýän. Yani onun için neme demek? Birinci nemeden gitmemiz gerekli de. Hani birinci toprağa çıkmamız gerekli. Ondan sonra hani devlet nämedir gerek mi gerek gelme olurca 20 ya da 10. mesele bolansa o taýa gelende onu çözer. Yani bir adamın nemesi däl, ulu bir yurt meçberinde bolsa onun çözülmejek nemesi yoktur. Biram aýtmak isleýän zadym näme saparaga köp aýdyk geçýär bunu gepleşiklerinde. Ildeşlerimiz hem aýdýarlar. Dünýäni täzeden açmana gerek yok. Köp zatlar edilip nemedilen başka bir yurtlarda örnekleri, misallary bardyr. Onlardan görüp ya da üstüne kämilleştirip ya da özümüzün öňde bar bolan düzgün tertip diýen ya da bar bolan däp desturlarymız diýen onlaryň üstüne geliştirip gözelleştirip diýen. Bunu da ulanyp bilersiz, näme üçin bolmasyn? Dogrusu şomu kädiýän menden. Endiden gowuna ben üstünden ertdim da. Devlet sözü asıl Arap sözü. Onun için doğru manysına berende şöyle yazı geçýär. Belli bir toparın ya belli bir adamların bir yurdun üstündeki hakimiyetini sağlaması ya da yani onu biz ne için ulanýar bu devlet sözüni? Yani il uruluşu bolanda bizde hani Oğuzlar döwründe yani şükür başda fragmentden aýyp geçdim il uruluşu yani toy gurultay ýa-da her bir işin nemesini şo tutýar da köküni yurdun köküni hem şo tutýar. Şo gurultay. Ondan şo gurultaya ertmek üçin bir jemi bir neme bar da bir hereket yurdun içinde bolmaly hereket. Şonu halka aktarabilsek başardığımızdan ondan soň bu sözü aýryp soň asıl söze çykyp bilsek has amatrak bolup yerlikli olacak. Yani il uruluşu diýsen bizde bizim tarihimizden ýatdan çykardylar. Sözlemeden Farsça, Arapça, Rus sözü var içinde. Öz diline mämür. Türkçe sözlemimiz häzir orta atýan bolan neme diýär? Agyr söz bolýar, näme tanış söz bolýar, aýtmasy kyn bolýar. Ene bize raýat diýip böldüler, ene watandaş sözüni, yurtdaş sözüni orta atylan soň başda şo näme tanış agyr söz aýdasyn gelen o öwrenişmedik sözüň. Ondan şo gurultaýyň ýagdaýyna ýa-da sözüň özüni ertmek üçin bir ýan kaçymyz ýaly bir jemini görkezsek halka ondan soň şoňa geçmek has ansaat bolar. Dogry aýtjaňyz Merdan aga.
Dogry men lalaşýan onuň bilen hemme kim aýtdy, ýani menem aýdyp geçen döwlet diýip ýöne. Bu da bir bilgi ýalak galaýsyn diýip aýdyp geçdim. Dogrusy. Doğru. Ulam göz öňünde bulunsun diýip bir aklymyzyň ujunda galsyn diýen maksat bilen aýdyp geçdim. Biram käbir zatlary dogry adyny dogry goýmasaň soň neme gitdi ýa-da ýalňyş gitdi diýip. Yani o maksat bilen neme etdim aslında. Dogry aýdýaňyz, başda şu wagt döwlet diýip düşünüp ondan soň belli bir halkyň şo derejä ýetenden soň düşünme derejesi onu dogurlamak gerekli hükmanı. Yani bir zady gurduň boldy däl, onuň üstünden güncellenip durması gereklidir. Yani güncellemek diýmek täzelenip durması hükmanıdır. Mesela telefonlarda da, kompýuterlarda da arada bir neme gelýändir, güncelleme gelýändir. Käbir nemeler güncellenýän, yani bu hayatda deýin ýa-da başga bir nemelerde de bul geçerli. Aýdyp boldum. Neme has kamil işlemek üçin bilgi şoň üçin gerekli. Bilgi diýerler. Bilgini neme bir kesin bir hereket däldir, yani sen açyňy güncellenip hasam kamil, yani behritlere diýýärdiň, behritlere işlemek üçin yani hareket gerek boldy. Şu adına Finlandiýa ýurtlaryň dünýäde bilim sistematy boýunça en kamiller diýip has medeniýetde gelen has modern diýip asaplaýar. Ýöne şolarym başga ýurtlaryň Ýaponiýa diýdi, ýene diýdi şoňa Koreýa diýdi, şolar ýaly ýurtlaryň içinden bilim sistematynyň içinden özlerine neme özleýärler da, yani behritlere gerlerler. Öyle. Olsan buyur. Toprağı, şu aýtdyňyz da toprağı halk bolup almaly ýa bir güç alyp bermeli ýa bular bilinkilerini madama daşardan bir güýje garaşýandyrlar. Bilýärmi? Ya millet guramalary ýa-da bir Amerika gelip kömek edermi? Şolar ýani. Ýok, bu ýalňyşdyr. Halk bolup alsaň topragyny beren, topragyny ýene geri ýyny almaly sen. Sen gan bilen aldylarmy? Senden gan bilen ýene ýyny almaly sen şonu. Sebäbi bugün saňa başgasy gelip alyp berse, ol ýene de seni sümürer, ýene seni gulçulukdan çykarmaz. Halk gulçulukdan çykmak üçin öňçülük bilen topragyna eýe bolmaly. Olam halk bolup eýe bolmaly. O 4 tane adam ýa bir topar bolup almaly däl ony. Edir gerek bolsa gan döküp almaly. Erte bir gün birde bolun wagty halk köçe çykmany öwrenir ýaly. Zadyna eýe bolmany biler ýaly. Ne bizinkiler diňe şol Allah'dan kömek ister ýa-da başga bir güýçlü döwletlerden kömek ister. Ýok, bu ýalňyşdyr. Senin özüň o topragy gazanman gerek. Şonda şu toprağın gadyrlan bilersiň. Olmasa başgasy gelip alyp berse ýene de sümürer. Ne şu bizde dım çykkan däldir. 52 trilyon ýeriň altynda baýlyk bar. Şo sizinki diýe saparagon. Ýekece halkdan tymyrt etken ödem aç gelip bew halkyň özi. Ödem ondamında sergerdan gelip bewň ýöne şonda da sesini çykarýan ýokdur. Ya daje şuna like basmana da gorkýarlar. Abone olmana da gorkýarlar. Şu an şu halkyň ses mediýasy bar. Şolardyr 200.000 abonesi bolsa, şu hökümetiň bir sagat bile durmana güýji ýok. Ýöne halkyň özi edesi başga bir ýerde güýç isleýärler. Öz güýjüniň farkynda däl. Halk öz güýjüniň farkynda dälligi. Odam şu adam näme diýip aldygyna şu dine ýatyrýandyrlar. Dinden ay Allah ýetirer. Ene gowul gider. Ýok, mundan gow bolmadyby. Mundan böyle de gow bolmaz. Halk öz güýjüniň farkyna barmak gerekdir. Bir-biriňe ýaplananyň bilen bile iş bolmaýar. Ay bular etsin, ay bilen barır da ýydyna düşüp. Bu ýalňyş düşünjedir. Şonuň üçin halk bolup muny aýaga almaly, halk bolup almaly. Bolýa sag ol. Sana bir neme vereyim, sonra vereyim ondan. Bur.
Yurdun içi var da aynı aýtdyk, Stawa şükür diýene diýdi, kork propagandasy. Ne yurt daşynda da käbir mediada çykyş edýän adamlar var da. Neme diýerler? Ana men oňa gitdim, o guruma gitdim, men bu guruma gittim, arda tapşyrdym. Şolar Türkmenistan'ı gystyrýar endi. Şolar Türkmenistan'ın prezidentini diýýärdi, ýani kabul etýändigini näýtýärdi prezident wadygyny. Prezidentini sanksiýa saljak diýdi. Ýani ödeyjekdi. Birden men Allah uğur neder zat diýip göreni sen aýdýanyň sen aýdanyň şu wagtda geçeniň şonuň ýalda bular bilip etýän bu hereketi bulara ýani birleri haýaş etdilermi ýa özleri şöyle bular akly etdi şöyle. Yok, bunlara yürüte başka bir yerlerden şu zatdan üstü açılmasın deyip aylık töleýär bunlara. Senin alacağın 2 katyny berýärler buna. Ýöneşli işler edin diye. Yani o gurama ay Serdar günäkär, Gurban günäkär. Yok mu agartynda düýbünde orsun eli ýaty. Şu wagtda bu ne çelli? Ki bir gördüňizmi bindiğinin ýasallarkan gyt bolan Türkmenistan içinde gytçylygyny gördüňizmi? Nire gidýär bu salýarka? Nire gidýär bindiğin? Orçete gidipdi. Bolmasa näme üçin? Bundan 10 ýyl halk içeride wagty bindiğine salýarka oçur ýokdy hiç wagtdan. Şu wagtda milletin ýarty ýok içeride. Ýöne näme üçin bindiğine oçura durýarlar? Salýarka hiç ýok diýerler. Sen bir ýeriniň sömürgesi, seni sömürüwati. Ýene de orta alkyş okaýarlar. Bunu edip gören propagandalar, olar aňyrdan aýlyk alyp oturýarlar bu işleri etmek üçin. Aýlyk töleýärler. Den işleme diýe, biz taňa töler ýöne diýe halky oýanmasynyň öňüne al diýe. Halkyň oýanmasynyň öňüne aljak bolýarlar. Oýanyp barýan halkyň ne davlenýany barlaýarlar. Bilen? Bazam şey diýendirler, ay daşary urt guramalary basyş etýärmiş. Aýna ay Serdaram düdüp başlady, mandarin arda Allah başlady diýip. Döwlet bilen mandarini deňeşdirip bolýarmy? Mandarin arda Allahny bilen. Urtdy mandarin kime gerekdi? Bular haýda akyl bilen edip bular many. Bular halka edip oturan nemelerin özleri farkında däl. Erte bir gün boylaryna asyljak watan dönükliginiň näme boljagynyň farkında däller. Bilen sen halkyňa öz halkyňa bular ýaly düşmanlyk edilermi? Sen öz halkyňy edip otyňa. Bir adra urama bir bölejik bir topar gow ýaşatyn diýip sen giden halkyňa, eneňe, ataňa, çağaňa, gelecek nesilge düşmançylyk edip otyň. Munyň farkında däl. Bilýärler, farkında da değil. Bilýärler muny. Ýöne pul üçin edýärler. Ol gök dollar bara, olan Hudaýydyr ol. Ol şoňa tapýar. Bolýar, sag bolun. Tamam. Bayram geldi, buyur kardeş. Geçmiş kardeşler, sağ olun. Diyecek bolýanym, sağ olun, köpler aýtdyşdy. Aparaga da kan aýtdy. Döwlet bolmak üçin ayakta durmak üçin 3 tane sahada işlemeli diýär. Arun çıkarcı yerine getirci adalet diýär. Sol üçüncü iş bir adamın elinde geçti, döwlet bolmaktan çykyp diýär. Şonu halkymyň ýene düşünmek üçin benim düşündürüldüğümden düşündürüldüm. Yani şonu alırtı ýagdaýda bilen şu üç iş ýany bir adamın eline geçen bolýar da. Ýa-wa. Şonu gaýtalap halkymyz düşünüp garada heredip durman koşulmaz üçin bir düşünceler döwletçilik gurmaly. Tabii.
döwletinde ýok taýdan. Şoňa halkymyzyň düşünip döwleti guralmazda zor bilen bolamy, kan bilen bolamy, bu şertler bolamy. Gurup üstünde keldi bilsek, soňradan ýermeden bolar bilen aşaňa diýen. Başlangıç sotady diýýäňde bayram geldi. So üç güýçleriň üç aýrylmagy. Şolary biseltmen da häzir bizde şol ýok. Halkymyz şoňa düşünüp gorkaklykdan çykmalym kadýanda ol. Korkup ýasanyň iş zada peýdasy ýok. Şaka 30 ýyllap, 30 ýyl boldy. Tymlyk gelen ýöne haýratdyla ýurdun ýeragidenden görüp görler ýöne ýeneden bir ýerden aýdyp geçdiňiz bir ýerden biri getirip bermeli. Ýöne ýurtdaşynda çykdylar adamlar ýurdun ýarpy çykyp ýurtdaşyna näme üçin o ýurdun içinde kalan ýok aýlyk ýagdaý ket. Borçluk iyi yatsa çykmasa açlyk boljak. Şoň üçin çykdylar. Onu bilýärler kazanmasa az öljeğini ýöne azık kelläsine hereket etmese ýurdun düzeljeğini pikir oklar. Düzelmejegini pikir etmeýän oklarlar. Azık hareket bolmasa gereklerini öyle al yurttaşına çykyp turgalanman bilýärler. Bildiler. Ýa-da aýdýanam bolenin ýöne azık alad edip ýurdu düzeltmeýän alasyna azık goşandyr goşmanda. Şoňa halkymyz bize döwletimiz gurmasa onlara düşünýär. Ýa-sy. Gara aý bolýala da geçer ýa-da eýille gelen toýda bayram diýen ýerlikde aýdylýan ýani bahana hukmunda edilýän sözler hiç güýji ýok ha. Diňe özlerini köçürýärler da şöyle. Öler düşünüp görmeli oturup ýurdun içinde oturan bolsa ýurtdaşyndakylar diýýän aýdanda. Ýurdun içinde oturan bolsa aç kalacağın, aç öleceğini mümkün bildiler de çykdylar da. Näme üçin ýurdu dürseler üçin azık särden gurmak üçin bir azık halk şoňatlary düşünýärokmy? Şoňatlar azık Tekrar halkımızın ara. Ola. Çoğatlara düşünsek olacak. Ola ne tane? Doğru sağ ol. Ahtan kardeş buyur. Benim biraz koşup geçin. Häzir kardeşlerimiz döwletsizligimizin yüzünden deyin şu gelen sebeplerimizi, gelen yerimizi yerlikle edip geçtiler de. Indi eğer döwletimiz guruklu bolan bolsa yankı sistema şeyle işleyecekti. Şu döwlet sisteması bozulmazlığı için yaş nesilleri bilimle der. Yani bulara yatırım yapar. Sebep yaşlar gorkak olup yetişmesin, ruhsuz bolup yetişmesin, yani düşünüp bilmen, çarşıp yürümesin, yani neyle titrep duran halk yasamazlığı, bolmazlığı için devlet sistema gelecek nesile hasta yetiştirmeli oladı. Sebep şu sistema işlese bolmalısıyalı, saatiyalı. Erterki gün nesillere kaladı da bu iş neme, yurt, toprak, bu zatlar. Şonu aylanıp durması için ve her bir yankı
täze tehnologiyalar diými, bilimler östükçe şonun izinden yetip barması üçün, dünýäden ize galmazlygy üçün hem nesiller yetiştirip durady. Çünkü bilgiden, bilimden ize galsa sistem bozuladı. Sisteme bozulmazlığı üçün hem diňe geliştirip durýandyr. Häzirki ýaly yurtdaşına çıksa da başka yurtta bilim alan çağaları izinden kovalap diňe pes üniversitetlerde okadyp şoň ýaly yerlere pulunu geçirip o taýlarda hem diňe biologiýamy, matematikamy şonuň ýaly fakultetlerde okamaýa zat etmedi de gepin kıskası. Gysmedy halky, ýaşlary. Mesela mene sosiologiýany o kadar döwlete haýsy hemmesi hem gerek de döwlete iň wajyplaryny gidip mene Merdan Muhammedowy oğurlap gidişleri ýaly oğurlap gitmediňi gaýtam şoň ýaly bilimlere hasda ýatyrym edildi. Şoň ýaly ýetişen adamlara goraýar gepin kıskası. Şahsiýetlere. Ondan soň kardeşlerimiz din dep geçti. Şu ellerini doğru edip geçtiler. Mesela devlet şu işi etmedi. Propagandistlarının dili bilen gece gündüz imo olsun, TikTok olsun, başka zat olsun hemme sosyal medyada sabır etsen erten yaxşı bir hoş habar geler ya 20 sanı şu mesajı 20 adama uğratsan hoş haber gelir de munyalı yanlış yerlere uğrukturmadı devlet. Hakiki devlet olsa diyecek ki ne için halkımızı yanlış yerlere uğradılı oturan, munyalı sosyal medyada paylaşılı oturan bu zatlar hoplu zattır. Bu zatın yanlışlığını bütün dünya bilye şu ne için dini zatları paylaştırılı oturan zat deyip şunyalı zatların önüne aladı da gepin kıskası devlet. Biz devletimiz bolmadığı için horluk çek ötürüz, maşgallar bozulu oturandır, çağaları durmuşunu zayalı oturandır, kızların kimliğini elinden alıtırlar da buların bir şahsiyetlik duygularını öldürüp gelediler. Bu zatlar devletimizin yokluğu. Ondan sonra gepin kıskası halkı goraýar da halkın özü birinci sistemini guradı. Sebep özünü goraması üçün. Her kim gelenem devlet sistemasını işlemeye de bularam indiki gelecek nesili yetiştirmeli de. Şunu alarak devlet sisteması da açacaklarım, düşüncelerim. Sağ olun. Sonra taýinladım bir tane zaman. Kardeş. Ne şöyle burada hatta modern şuatki devletlerde neme var? Statistika halka yetirliyor. Näle da internetin üstünden her ministerliğin her bir kuruluşun öz neme statistika ve näme indikiyle näme etjektir edilenler var da näçe pul gazanıpdyr, nira soğulupdyr. Zatlar bizde bolsa Türkmenistan 57 milyar dolar gazanıpdyr. Yani WWP'si diýada 57 milyar nemesi var. Nutrunu vallavi produktun bahası diýada yani içeriden önümçilik edilen nemenin bahası. Indi şol 57 milyar mesal alaly haýsy produktlar gazanıpdyr şonu. Orada hem statistika olanda şöyle olmalı. Onun şu pulların haýsy böyle onu bilime verdir, haýsy böyle onu yani budjette näçe prosentini harby goraga verdir, näçe prosent saglygyna yani saglyk medisina saglyk şu medisina da şu saglygyň içinde gidýärler. O hocalığa yani köp yurtlarda devlet aklı olan yurtlarda tarım yani neme dayhanlara, maldarlara neme verilir. Subsidiya yani yenilikler
dizel nardan verer, ya elektriğini mut verer, ya traktörünü 5 yıllık 10 yıllık neme bilen döwlet satyn alarda sana geçirer tenemazon, yani bankın üstüne edilen işlerde tenemazon böyle agram düşürmän özüň agram düşürmän berersin, yani kömeklerde şonun ýaly programmalarda atlary açyk durmaly. Indi biz şol ÖBP barada bilýär 57. Arda ýöne hany okullar neden gadylypdyr, neden haýsy ýurda satylypdyr, ortada haýsy nemeler kampaniýalar durupdyr. Şol atlary hiç ile ýok da, habar ýok, statistika ýok, bilgi ýok. Demek döwlet kuruluşy baýerlendi, şo statistikalar ýüzde bolmaly. Her kim baryp nemedi bilmeli. Ulaşy bilmeli da, yani o kad gelen yeri o kad bilmeli kadi düşünýän da. Merdan kardeşim, ne diysem, yani soranızın belli bir derecesini, belli bir yerlerine özünüz cevap verip geçtiniz desem ben babat yanlış olmadı. Ondan sonra ben şeyle düşünemem, seyredin Merdan ağa. Yani statistikanın asıl amacı, yani bunun statistik alınıp barılan vakti bundan edinip bolunacak bilgi var da, neyle bilgi? Önümüzdeki yıla diyelim, şolarda nirelerinde yanlışlık koyarılıptır, köp yatırım yapılıp az geliptir, ondan sonra şunun yalı zatları barlap kontrol etme için, yani haydi vam geçtiniz de kaysi pudağa kendi yatırılıptır ama geler az oluptur. Bu indiki yıla şunca miktarda pul yatırmak hükman mı ya hükman değil mi? Garaz şonun yalı zatları kontrolünü aksatlaştırmak için statistika yürüledi. Bir o ikinci dönem statistikanı halka açıklap durmalı aslında. Çünkü şu statistikaların milli geliri olsun, şoları bilip durması için halka aydılıp durmalı da bu statistikalar. Sebep özü kurdu bu devlet sistemini. Çünkü ben az bizde statistikamızı bilinmiz, yurdumuzda neçe pul oğurlan oturan hiç havarımız yok. Sebep bize statistikanı bizden gizlep geldiler. Ben şunu alıp durmuşumdan bir gülüm vereyim de neyle oldu? Ne mezat satsam şunun günde mesela neçe sanızat sattım, şundan neçe peyde gördüm. Şunu 3 yıl defterini yürüttüm, inanın. Son yankı hepte de bir gezegen ikimiz bolup ayalım bilen. Şu hepte kança kazanıptırız. Bu hepte kançayı nemeye rashodu harcadığımız. Bu alan zadımızdan yankı gelen peydası boldu mu yok mu? Garaz şunun yalı bir hasap kitap eden vaktimiz indik alacak zadımızı ya alıp satacak zadımızı has bir angsat olattı da gapın kıskası statistikanın şunun yalı bir durmuşta kendi rol oyunduran yerler var da bir boşuna bir neme değil bu statistikanın özü. Bir bilgi desem mi? Ya bir neme de bu yani bir iş. Şunun yalarak bir statistikaya düşüneceğim. Yönlendirip gören ne Türkmenistan şimdi şu an Türkistan dikkatçada yani Orta Asya'nın regionunda çağ ölüm boyunca en yukarı en birinci derecededir. Yani mün çağın içinde Planstan. Onun ne yurttaşındaki nemeler açıklıyor. Şimdi yurdun içinde neme terör topar neme de ve ona göz adamlar çıkıyor ya da yani Kur'an-ı Berdi Muhammed çıkıyor da şunun fondunun diye lançasan çağı ağır keteli çağı diye sağlığına kavuştu diye ya da yani neme çıkıyor sol önkü neme sayıldığı prokuror olan
akbabak. Ne bizde halkımızda onkologiya nemesine grup verdik ya da anıklayışı diye şöyle ağaldayışanma diye. Şimdi şöyle bir soru var. Häzir bir döwlet akly olan ýurtda men her ilde 5 tane neme kurdum diýip neme dersiňmi, öwnersiňmi sen ya poliklinika wa diýip ýa-da plança tane keselli çağany sagaltdym diýip öwnersiňmi ýa-da ýyldan bire sağlygy bolan çağalar az gelýär. Biz nememiz wilayatymyň saglygy ýokary derejede galypdy. Sebäbi nemelere yani poliklinikalara, balnislara adam ýyldan az barýar diýip haýsysy şonuň döwlet akly üçin haýsysy dogry şonuň. Ýylda poliklinika kurýar diýeniň omy ýa-da ýylda halk az gelýär poliklinikalar diýen haýsysy gowy şolar. Dogry. Merdan kardeşim soranıza ben düşündüm ama ne derecede ben bunu dile getirip bilemem hazır bilmedim. Elbette yankı neme hasahana kurdum deyip öğneni yanlış. Men de nesağ çağı az doğuludur. Bunun nesağ çağların doğulmasının önüne alıyoruz biz. Yankı bu işlere ne desem statistikasını yürüdüp bunun sebeplerini nerede näme sebep bolupdur bu zatların önüne alıp gelýärmiz biz şunu çözüyoruz diýilende doğrusu bolady şoňa hem döwlet akyly diýildi sebep ertesi günü näse çağa ýa-da döwlet sistemini gorap bilmedi şonuň üçin hem sağdan nesil aljak bolup jana dedi şunu alarak cevabım hazırlıkça. Arada Kasem Türkmenistan'da bir doktor çıkış etti. Yani her devlet doğulunda neyse dedi 10 san previfikası var dedi. Yani ben onu özüm araştırmadım, bilemoktum. Ben solan ağzımdan eşittim. Şimdi ben öyle öz düşüncem boyunca bir çağa neyse doğulsa bir elatadan doğulur, doğrudan şu çağa. Näme problemi var? Enesinde ya atasında bir problemi var. İmit yetmezçiligim ya psikiki enemesi var mı? Nesatlığı var mı? Enesinde. Galında bir nemelik var mı? Terslik var mı? Keselçilik var mı? Enatadan geçeceğde. Enata ne için döraptır şu? Enatası ne için şonun ya boluptur? Ne için tevavi dikidi otursam şonun köküne var ya da. Yani şöyle düşünün, çok kokundaki problemani mesela futbol bilir ya da nemeli gımoli imitleri bilir ya da şeker bilen margarin kur qaranan hapanan ya deyip sebäp bilir. Eti mesela yumurtki mesela belli derece peynir, süt yani ön sağlıklı imitlenmese diýjek bolan. Ondan stresi bir gelin görür olsa stresde pulsuzluktan mı ya bir öýsüzlükden stresde ýaşaýarmy ya başgalarının içinde basış var mı bilmedim bunun problemi meselesi kanda batlaryny ayırsan tagdyn çağa bolmaly mı kadip düşünýänler. Merdan bir minut bağışlan. Yankı näse çağlar gelecekte indi bunun hem doğulan üçün hakkı var da yaşamaya. Bunun hem hakkı var. Bu konstitusiyada var. Bu hakkı yaşama hakkı. İndi seyredin şöyle devlet akıllı diyecek ki men hazır tamam hakkını beremen hakkını aladı yankı çağa näse çağa. Ama näse çağaya haracat köp boladı. Mesela dar dermanı gımmat dar derman gerektir. Ama haracat köp boladı. Sağdın nesil yetti doğulsa yani sağdın çağı. Sağdın nesil önedi. Onun çağı sağdın olacak.
onun yankı durmuşunda öndüren önümü hasta ken önümü öndüre diyeyim de bu devlete peydalı oladı. Şonun üçün devlet şu näse çağda olmazlığı üçün statistikaya hem yöreter, sebeplerini hem gözler, şonun önünü alar. Bu devlet sisteması da bu. Devlet akıllı diyeyim. Şunu alarak goşayın dedim. Sağ olun. O karaca adam neme bolen endi bir sağlığına goşayın çağır yaş çağat doğulanın son yıllar boyun kösenke da hem özü helak hem enatar helak akıl var yurtlarda son näme diýerlerkenler döwletde bir gıýdly oglan ýaşap çatınja ýani durmuş kurjak bolsalar ikram barlar näerken şol çağalmana sizin sağlygyňyz ýeterlikmi ýa ýeterlik dämi ýa ertekün häzir durmuş kurandan soň çağalma niýetlerinde bolsalar şol ikisi sebäpkär bollar başy şol ikisine sebäpkär fin näme fin vermedi üçün analiz etmän üçün döwlet akly näme günahkar bollar. Ýani döwlet akly bolanda şu halkyň içinden. Şöyle. Aziz kardeşim sözlerin Oğlum, gowy ýerine aýdyp geçdiňizde Arslan, Merdan ağa. Bu zatlaryň bolmasy üçin hem statistika hukmandy gerekli. Statistika bolmasa ýani gowy ýere de geçdiňiz. Bolmasa bilip bolanok da näçe adam ölüp näçe adam näme kesilden näme bolanyny. Meselem bir owada bir ýylyň dowamında ýa-da bir aýyň dowamında bolmasyndan köp şo bir keselden gelýän adamlaryň sany köp bolsa demekki bir zat sebäp bolýar muňa. Ýani ýa gaýdyp geçendiňizden aýtjak bolýan statistika hukmany gerekli. Ýani şo bolmasa bilip bolanok diýip aýtjaktym gysgaça. böyle. Kardeşler wagtymyz ama epesliň ýarşy bolupdy. Merdan ağa bir neme gep açyp gidip oturanda şu bir neme goşup geçin de häzir mene deselem bizde devlet akıllı bar olan bolsa siz ýa-ki ýurtda diýjek ki neme sağdy nesil ýetişmesi üçün obanyň içinde gyz alışveriş ýa neme oğlu ölerip zat edip bir şo bir obanyň içinde gan aýlantyrmaň diýjek de bizde tersine ýa şo zatlary aydılmadı, halka şo zatlary düşündürülmedi. Başka bir gan garşysas bir neme bilimli çağa, bir yetenekli çağalar doğulacak diýjekdi. Ve şoň ýaly çağalar doğulmasy üçin hem bir nemeler açar da bir näilsem bir başka bir ýylyň gyzlary bilen, başka bir ýurdun gyzlary bilen öýlenmesi üçin şolaryň durmuş gurmasy üçin ýol açar. Ya bir sosyal medyasını açar ya bir şoň ýaly bir neme näilsem birbirini tapşar ýaly bir mümkinçilikler döreder de eğer devlet akıllı bar bolsa. Şunu goşup geçin dedim. Owa. Sen aýdanlaryň gysga nemesi devlet akly halka bilgi vermeli. Bilgi vermeli. Galan dadyny öyle diýär da. Bilgisini şöyle bolýar da. Haýsysynyň mesele bu limiti iman planlarda neme ya görellere ya da neme alergiya varlara şu neme diýandyr diýanlyk berýändir. Yani bana ertir nisan govolya ya da bu teknologiýany plan ýerde ulanıp biletdiň. Şu wagt nemede tarymda näme ulanýarlar? Traktorlary nemede nemäň içine oýun içine salanoklar derman ýenetme daha tetmeli bolsa neme drone bilen sepbeler ansatlaşdyryp hem çalyp bolýar hem ýeňilleşýär. Şonuň ýaly teknologiýalar. Bola kardeşler gelýän üçin taňra kahyn. Ýene de görüşýär. Aman oktaşlar. Merdan kardeşim bir zat aýdyp geçinde aklyma gelen wagty hemen şu illeşlerimizde devlet sistemasyna, düşünjesine şo zatlary düşünmek üçün has bir ýene bir
öz pikirimde. Maksat nemesi yeri var. Şu konstitusiyonu okan şu yerde düşünüp başlayanız şu devlet sistemasına, kuruluşuna, işlişine, bolmalısına da şunu koşun dedim. Sağ olun. Sağ ol. Sağ olun kardeşler, yurttaşlar. Sağ olun.